Täze il bayramçylygynyň öňýanynda Türkmenistanda ilata yeňillikli bahadan satylýan adyk önümleriniň käbiri Mary vilayatynda çäkli möçörde satyga çykarylan bolsa, Aşgabatyň teke bazarynda satuwdan aýryldy. Bu ýagdaýlaryň jekmejekleri barada Azatlyk radiosynyň Mardaky we paýtagtdaky habarçylary 18 dekabrda habar berdiler. Ilata yeňillikli bahadan satylýan adyk önümleri 17 dekabrda ýerden saat 5-de Mary şäheriniň Maru Şahu Jahan bazarynaky ýerde minde hökümetiň gurunan göçme dukanlarynda satyga çykaryldy. Habarçymyzyň tasdiklamagyna görä şonda towuk budunyň 1 kilogramy 15 manatdan, 10 sany ýumurtga 6 manatdan, 1 kilogram şeker 7 manatdan we buz garylan towugyň 1 sanysi 25 manatdan satyldy. Köp adam bu ýere öz dogan garyndaşlaryny we tanyşlaryny hem çagyrdy. Haritler saat 11-e çenli satyldy diýip bu ýerden adyk satyn alan marly ýaşaýjylaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Habarçy marlylaryň yeňillikli bahadan satylýan adyk önümlerini almak üçin şu gün 18 dekabrda daňdan saat 3-de agdalýan ýerde nowata durup başlandygyny hem aýtdy. Onuň sözlerine görä nowata duran adamlaryň sany 500-den geçdi. Ýöne saat 7-de göçme dukanlaryň satyjylary we polisiýa işgärleri adamlary dargatdylar. Polisiýa işgärleri ilata bu haritleriň indi etrap we şäher dukanlarynda satyljakdygyny aýtdylar. Adamlar sowukda bir näçe saat biderek ýerde nowata durdular. Köp adam ýüzlerini sallaşyp öýlerine gaýtdy. Käbir adamlar bolsa sowukda nowata duranmyza görä şu gün 1 kilogram şeker beräýin diýip haýyş etdiler. Polisiýa işgärleri adamlary diňlemän olary haýbat bilen dargatdylar diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Bu aralykda Marynyň gök bazarynda towuk buduny satyn almak isleýän adamlaryň arasynda köpçülikleň uruş dawanyň bolandygyny Türkmen News neşri habar berýär. Neşriň 18 dekabrda çap eden habaryna görä 17 dekabrda bazara 8 gutu towuk budy geldi. Marynyň ýaşaýjylary hatara düzülen mahaly 3 awtobusda etrap ýaşaýjylary hem bazara geldiler. Marynyň ýaşaýjylary towuk budlarynyň diňe şäher ilat üçin getirilendigini aýdyp, olary nowata goýbermek islemediler. Emma uzak ýol söküp gelen etrap ýaşaýjylary ýyda çekilmedi. Netijede waka şaýat bolanlaryň sözlerine görä köp sanly polisiýa işgär tarapyndan aýrylmaly bolan sögüş başlandy diýip neşir habar berýär. Azatlyk bu maglumaty öz habarçylaryna tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bilmedi. Bu barada Marynyň bazaryndan hem maglumat alyp bolmady. Bu aralykda paýtagtyň teke bazarynda ilata yeňillikli bahadan satylýan adyk önümleriniň satywy birden besedildi. Aşgabatdaky habarçymyzyň sözlerine görä mundan ozal bu bazardaky döwlete değişli söwda nokadynda towuk budunyň 1 kilogramy 10 manatdan, yerli towuk önüminiň 1 kilogramy 13 manatdan, ösümlik ýagynyň 1 litri 13 manatdan we şekeriň 1 kilogramy 7 manatdan satylýardy. Şol bir wagtda ilat bu geçkinli adyk haritlarynyň ýany bilen tüwü, şireli içkileri, tamat önümlerini we çüýşeli suwlary hem satyn almaga mejbur edilýärdi. Ýöne habarçy indi 3 gün bäri bu adyk önümleriniň satyga çykarylmaýandygyny aýdýar. Munyň sebäpleri barada bazar resmiler tarapyndan düşündürüş berilmeýär. Ýöne bazardaky satyjylaryň ençemesiniň anonimlik şertinde habarçymyza aýtmagyna görä Türkmenistanyň Owa hojalyk we daşky gurşagy goramak ministrligine değişli dukanyň müdiri towuk buduny gutulap satýan mahaly güýç gulluklar tarapyndan saklanýar. Şondan soňra bu dukanda yeňillikli bahadan satylýan önümleriň satywy togtadylýar. Paýtagtyň teke bazarynda bu önümleriň satywynyň besedilendigini beýleki bir habarçymyz hem tasdiklap 18 dekabrda ilata diňe barbaris tagamly spirtsiz içkileriň satyga çykarylandygyny aýtdy. Bu içkileriň bir gutusunda 12 sany 0,145 gram agramyndaky içki bolup, onuň bahasy 25 manada barabar. Azatlyk radiosu ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada teke bazaryň resmiýetlerinden hem-de Türkmenistanyň Owa hojalyk we daşky gurşagy goramak ministrliginden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Şeýle-de Azatlygyň habarçysy bazarda käbir adyk önümlerini görkezülen bahadan däldi, has gymmat nyrkdan satmak tejribesiniň henizde dowam edýändigini belledi. Onuň sözlerine görä bahasy 3 manat diýilip görkezülen kelemi satyn almak üçin baranynda satyjy onuň 4 manat bahalanýandygyny aýdýar. Türkmenistan 4 ýyla goly wagt bäri ýiti ykdysady kynçylyklary baştan geçirýär. Döwlet dukanlarynda gündelik iýmit önümleriniň gytçylygy ýyl-ýyldan emele gelýär. Munyň bilen bir wagtda hususy söwdada adyk önümleriniň bahalary ýygyderli ýokarlanýar.
Hökümet baş tutanı ýurtda ady howpsuzlygyny üpçün etmek üçin uly işleriň edilendigine, importyň ornuny tutýan önümleriň ýyl-ýyldan köp öndürilýändigine ynandyrmaga çalyşýar. Şol bir wagtda Ewraziýa Ykdysady Komissiýasynyň goloýda çap eden maglumatlary Türkmenistanyň daşary ýurtlardan import edýän adyk önümleriniň möçöriniň geçen ýyldaky garanda hem köpelendigini görkezýär. Mysal üçin Türkmenistan şu ýylyň ýanwar-sentýabr aralygynda Ewraziýa Ykdysady Bileleşigine girýän ýurtlardan geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende 8,13 esse köp kartoşka satyn aldy.